Orta bilim işgärleri üçin Amerikanyň Birleşen Ştatlaryny öwreniş institutlary susi maksatnamasi. Orta bilim işgärleri üçin Amerikanyň Birleşen Ştatlaryny öwreniş institutlary susi maksatnamasi orta bilim ulgamyny işleýän muallimleri we dolanlyrjylary Amerikan jemgyýetini, medeniýetini, gymmatlyklaryny, guramalaryny çuňur göz ýetirmegi hödürleýän çalt tepkini maksatnamadyr. Bu barada Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistanyň elçihanasy habar berýär. Maksatnamanyň esasy maksady gatnaşyjylara orta mektepleriň ýokary sınıf okuwçylary üçin okuw maksatnamalary işlenip düzülenne abaşa barada mowzuklar goşmak üçin maglumatlar we ferişdeler hödürlemekden ibarat bolup durýar. Bu 5 hepdelik maksatnama 2026-njy ýylyň tomusyna Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dürli uniwersitetlerine geçiriler we Amerikan jemgyýeti, medeniýeti, bilim ulgamy barada çuňur bilim almaga mümkinçilik döredir. Dalaşgärlere bildirilýän talaplar. Dalaşgärler 30-50 ýaş aralygynda orta bilim ulgamyny ýa-da dil öwrediş merkezinde işleýän orta derejedäki okuwçylary takminan 14-18 ýaş aralygynda bolan höwesçiň we tejribeli hünärmenler bolmaly. Dalaşgärleriň azyndan 5 ýyl iş tejribesi bar bolmaly. Dalaşgärler orta bilim ulgamyny ýa-da dil öwrediş merkezinde işleýän orta derejedäki höwesçiň we tejribeli hünärmenler bolmaly. Dalaşgärler ýöň Amerikanyň Birleşen Ştatlaryny okuw ýa-da iş üstü bilen bolup görmedik ýa-da az möhletleýin bolan bolmaly. İşleyen okuw jaýlaryna ýa-da edaralaryna Amerikanyň Birleşen Ştatlary barada öwrenişiň dürli taraplaryny okuw maksatnamasyna girizmegi meýilleşdirýän Amerikada okan ýokary okuw jaýynyň uğru boýunça öz ýurdundaky ýokary okuw jaýyna täze kurslary açmagy niýet edinýänler abaşa barada owal bar bolan sapaklaryň üstüne ýetirmegi meýilleşdirýänler we Amerikan öwreniş uğurlary boýunça ýürüte seminarlary guramakçy bolýanlara aýratyn üns berler. Ähli dalaşgärler ingliz dilini suwara bilmeli. İngliz dilini okumak bilen bagly bolan köp ýumuşlary ýerine ýetirmäge ukyply bolmaly. Hemde hemme seminarlary we maslahatlary dol işçen gatnaşmaly. Ýa-da ýaşaýyş, okuw kitaplary göz öňüne tutulmadyk, beýleki goşmaçy ownuk çykdaýjylar we saglyk ähtiýaçlandyrmasy bilen bagly ähli çykdaýjylar maksatnama tarapyndan tölenilýär. Her bir dalaşgär bu maksatnama gatnaşmaga bolan sebäbini we bu maksatnamadan garaşan netijelerini bir sahypada gysgaça beýan etmeli. Mehriban tamaşaçylarymyz, egerde siz bu barada has giňişleýän maglumat eýe bolmak isleseňiz, Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň bilim bölüminden okap bilersiňiz.